peruano, Brian.
Assalamu alaykum mehriban ýyldaşlar. Ine bugün gow toýlarynyň ýeri hormatly ägir talipamyz Nur Muhammed Meredowyň mehriban perdendi Didar Muhammed Meredowyň durmuş toýy. Ine bugün gelýän sunuňa saatlary ýörüýdi. Halipaň oglunyň toýuny gutlaýarlar. Halipajan söz sizden. Ne halipamyz beýik ägir halipamyz Nur Muhammed Meredowyň ogly Didarjanyň toýuna geldik. Allahan Didarjan bak bolsun, goşa garlasyn. Toýlary köp bolsun, Allahan toýdan etirsin. Indiki ýyllar ýalwagdam ne Nur Halipaň ady gelsin, o Didarjanyň ogly bolup dik gelelik. Maşallah. Halipa toýlary gutly bolsun. Hani meşhur sunuňa sadymyz Azat Jumaýew dowam etdi toýlar. Assalamu alaykum mehribanlar, toýa gelen mehmanlar. Ne bugün ägir halipamyz Nur Muhammed Meredowyň oglunyň Didarjanyň bagyt toýy Allahan Didarjan gutly bolsun. Toýlar Allahan gapyňa elmedi ama toý dik gelir, toý dik gatnaşaly. Nesip boldy ýene kirlerde ogul toýuny oturmak nesip etsin. Janyňyz sag bolsun. Tanrı kanalçany sünlük sanadı. Janyň sag bolsun. Ine mehribanlar, ine Nur Muhammed Meredow ile ençeme toýlaň şaýady bolan halipa diktir. Özüm radamda söz berelim. Ne bugün Ustad ägir merhum halipamyz Nur Muhammed Meredowyň balasy perdendi şägirdi Didar Muhammed Meredowyň bagyt durmuş toýy. Didar Muhammed Meredow bagtly bolsun, bagtyar ýaşadyn. Allahan ilkinji perdenlerim ogul bolsun Allahan. Toýlar toýy ulaşdy. Siziň hem janyňyz sag bolsun. Şular ýaly gowy toýlarda duşmak nesip etsin. Mehribanlar, toýumyz gyzykly pursatlar dowam etdi. Ýene Nur Muhammed Meredow halipamyz köp toýlaryň şaýady bolan şeýlerde toý etdiň hormatly inimiz Didar Muhammedjanyň mehriban dosty Edwarjan gel dostum, toýlar toýlaşsyn bir ýürek güýsanjyň beýan etsin. Köp sag bol. Ilküne assalamu alaykum mehriban adamlar, agşamyň haýyrly bolsun. Didarjan dost bagtly bol. Allahan awraýyň kakan kyýalak bolsun dostum. Men atam ýagny Allah berdi, ata berdi. Nur Muhammed Meredow Türkmen sunuňatyna öçmejek ýyl goýan beýik şahsiýetler. Senem şo şahsiýetlerden biri bolmagy tüýsürekden arzu edýän. Dost, radnoy, bagtly bol. Allahan kakan kyýalak awraý nesip etsin. Toýlar gutly bolsun. Size de işiňizde üstünlük arzu edýän. Janyňyz sag bolsun. Mehribanlar, toýlamyz gyzykly pursat dowam etdi. Ne öz kardeşim, mehriban dostum daňa taramda bir ýürek güýsanjyny aýtmak üçin çağırýar. Amjan salam alaykum. Gutly bolsun. Ilkülen assalamu alaykum hormatly watandaşlar. Sportda mehriban inimiz Didar Muhammedjany bagyt durmuş toý bilen tüýsürekden gutlaýan. Allahan durmuşda awraýam sunuňatam kakan käl belent bolmak tüýsürekden arzu edýän. Çünki awraý diýilýän zat mukaddes zatdyr. Kazanmak kyn, ýitirmek zatdyr. Emgeksiz, zähmetsiz ýöneköy ýerden awraýyň özü gelmeýär birden. Ol goşdäller duzak gursaň tutturmaz, haryt däller hiç bir ýerde satylmaz. Allah bu durmuşda ullakan awraý nesip etsin diýärjän bagtly boljaýym. Inşallah, sag bolun. Taňry alkazna amjan, toýlar toýlaşdyn. Mehriban ýyldaşlar, bugünkü güni ýazga alýan hormatly dostumyz Murad agamyzyň ýol başçylygynda Perwany studiýasyna onuň agzy birişgärlerine minnetdarlyk bildirýär. Şeýledem bugün sizi gowy pursatlarla tanış etýän Salar Style ady bilen tanalýan Aşir Türkiş Ýakubow siziň bilen mehribanlar dowam edýäs. Mehribanlar dowam edýäs. Bugünkü mehmanlarymyň sany saja ýok. Halipamyzyň ogly Edid Rejepow bilen şeýledem Kakajan dostumyz bilen. Dostlar gutly bolsun. O Didarjan dostumyň toýlar toýlaşsyn, Allahan ýaşar, bagtly bolsun, o goşa garasyn, näme diýin aşyr. Sag bol bratjan. Kakajan aktiýor bolan köp ýerlerde görýär. Sag bolsun Kakajan. Bir ýürek güýsanjyň beýan etsen. Didarjan bagtly bol, goşa gara dost. Elmedi ama gapyňda toý bolup dursun, çağa bäbek toýuňda gatnaşyp durar, Allahan bagtly bol.
Adyny alkışlap durayın söhbet. Yadatam kuvvatsın, büdüresem söýget. Sen penalap dursan her günüm sehet. Ya Allah, ya Huda, özüňden medet. Ömrüň ýoly agyr, menziller hatar. Yaman gözden dillen edýärmi keder. Üstüme awansa bir bela beter. Kän gedek dep etdiň, yine de dep et. Ya Allah, ya Huda, özüňden medet. Eşreti artyk et, kesreti kem et. O bollan dert berme, beräýsen emet. Egerde ýolumda duş gelse bewet, ya Allah, ya Huda, özüňden medet. Özgü özüň ýalyň ýokdugy magat. Yıllarım hasaply, başım amanat. Şükür kıyın günlerde berdin kanagat. Ya Allah, ya Huda, özüňden medet. Egin deňnap barya gowdur erbet. Arman arasyna çekmänsiň terket. Çökkün göwni gallar, doň kalby eret. Ya Allah, ya Huda, özüňden medet. Müňde bir adym bar, bir saat. Ömrümüň her güni ullukan sowgat. Haýyş edýän, nalyş etmek gabahat. Ya Allah, ya Huda, özüňden medet diýip şahyr Bernadar Hudanadarowň ajaýyp setirler bilen şuňky dawramyda başlaýar. Assalamu aleykum mehriban adamlar, edi mehmanlar. Arkada serdarly Bagtyar Ýaşar ýylyna gahrman arkadamyzyň arkadagly gahrman prezidentimiziň taýyryna ýurdumyzda toýlaşýan günlerini döwletli ojakda Meredifleriň döwletli maşgalatyna ajaýyp toy şadlyk şaglan. Bugün Aydymsa sungatyny öçmez ýyz goýan Halipa bagşy Nur Muhammed Meredowyň döwletli ojagyna ajaýyp toy oň mehriban perdendi biziň zehin aydymçymyz Didar Muhammediň Leyli bilen durmuş toylanýar. Toymada gatnaşýan hemme mehmanlara toy eýleriniň adyndan hoş gelipsiňiz, sapa gelipsiňiz diýär. Bir näme soňra mehmanlar jemlenşip dawramyzyň sebäpkärleri biziň aramyda garşandan soň uly hormat bilen toy eýlerine söz geçirirler. Şonda toyun ýaşurlary iň gowardyklaryny ähli mehmanlara beýan ederler. Ýöne iýem häzirden toyun alyp barjydy. Demek şu Meredifleriň bir özi bar, şu iki ýokmynna olaň adyndan hemme hoş gelipsiňiz diýär. Mehriban ýaşamyda Didar Muhammed bilen Leyla iň füýji arzuwlar ýüreklerde gaýnap joşýar. Ýaşar bagtly ýaşadynlar, agdy bir wordunlar, görjeklerdiň füýji günler wordun. Ene şeýle ajaýyp arzuwlar bilen elbetde dawaramyz şowhun aýdymlara taýlara beslener. Bugün dawaramyzy gutlap ýurdumyzda meşhur estrada ýyllarlarymyz, Halipa başylarymyz özleriniň ajaýyp aýdymlar bilen dawaramyza lezzet bererler. Bugünkü dawaral toýumyzyň başyny biziň hormatly Halipa başymyz Nur Muhammed Meredowyň mehriban eginleşi Türkmenistanyň at kadanan artisti Döwran Saparow ajaýyp aýdymlar bilen başlap berer. Biziň ustad adamlarymyz bugünkü dawramyzyň hyzmatyna Atta Gurbanýazow, Nepet Muhammedow, Anna Ulakow, Azimul Babakanow, Dağatar Dotdiýew, Rahim agamy, Berdiwel Mämmedow dawramynyň hyzmatyna ýene de toýmada geljek meşhur sadanlarymyz, bagşylarymyz, aýdymçylarymyz kän. Dawaral toýmyz görşüňiz diýäli edi mehmanlaryna owadan altyn toy mekanyna geçýär. Altyn toy mekanyna geçirilýän şadlyk dawramyzy döwrewap enzamlar bilen awdallaşdyrylan. Perwana studiosy ýadygarlyk ýadyga geçiripdir. Perwana studiosynyň toy ýazgylaryna hemmäňiz ullukan ekranlarda göni ýaýlymda seredip bilerdiňiz. Dawaral toýmyz münasibet ajaýyp aýdymlar taýlar dowam edýär. Türkmenistanyň at kadanan artisti biziň ustad Halipa başymyz Döwran Saparow. Aşna. Mehman adamlar, hemmäňize assalamu aleykum. Didar Muhammedjan toýlar gutly bolsun. Kalan geliniň bilen bagtly ýaşaň, agdyr ýaşaň. Oğluğun gıydığında asgal dövletimiz kän bolsun. Şu Nurjanyň ruhy şat bolsun. Daýjan hemmämde toýdan ýetirsin, toýlar gutly bolsun.
Ýalan seferler oýanyp alanyň gowadan dinläp gördüňmi? Hak biren mübarek demini sorup aklaladamdan ýeňläp gördüňmi? Su yüzünü şaýkap dünýäň namysyn gurrun bara jany birdirgen için Ýermunda ýaşap ýörünnem üçün diýip öldürmi dinläp gördüňmi? Gördüňmi dost gördüňmi? Uruş var bir yerde goğa Yarın karış yerin üstüne dava Yalan çalanıp gizmeli dünyanın Kuruluşunu sinlap genlap gördüňmi? Kete bolsa şu panini ýagyrdım Dirilişe nişan olan ýagyrdım Berinimi köp balanyňama gördüm Ýagşy ýamanymy dinläp gördüňmi? Gördüňmi dost gördüňmi? Hıyalı dünyada köňlümiň guşy Hıyalı dünyada köňlümiň guşy Maly dünýälykdyr söhbetiň başy Ahir bagty ýeter sabrly kişi Bir başlanyşyny soňlap gördüňmi? Masuda bol güzeler ýaly Sagada berilen gizeliň ýary Ahyry özgüniň injalar ýaly Bir ýaşy niýeti oňlap gördüňmi? Haýgatyň bagynyň akyl günçesi Mani saçan tymsallaryň gençedi Bolmanyň bir jadam jady şahyr toýla özi dinläp gördüňmi? Gördüňmi dost gördüňmi? Gördüňmi dost gördüňmi? Adamın bir meteç tadı hoştur Hoştalaydın depesine teç olur Dirilik daydım hop dirik ezilan Kim bilip dur bir yıldan son geç olur Dirilik daydım hop dirik ezilan Kim bilip dur bir yıldan son geç olur Belki geç olur Ova goýdyň ha entek dirke Gerek yerde ýylyha sılwar güç bolar Hukman ölürüne ha garaşıp durmaň Kim bilip dur bir ýyldan soň geç bolar Belki geç bolar Sözler gaynap yürekden çıksın Şollar dedin berde çıksa geç olur
dur bir hepten gis olur. Kollarım bir gözülen, kim bilir dur bir hepten gis olur, belki gis olur. Alkış oyun alkış alan adamlar, alkışlayının iyisi rovaç bolur. Erte tapılanı bugün görünün, şun soyun erte belki gis olur, belki gis olur. Mehmanlar devam edýärsine. Halipalarymyz ýeňiş söýledim, ýeňiş agamy söýledi. Mergen Anna Muhammed öz ýürek pysançlaryny beýan etdi. Halipalary. Şunu bugün Türkmeniň sunnatynyň bir ägirtleriniň biri Nur Muhammed Meredowyň atly halal ojagyny ulu toy, ulu dawara. Toylar toylaşdyn, öz aramyda ýogum, bolsa öz aramyda ýaly nesip edilen bir tagmanca towly. İdarcan bagtyň bolsun esasat. Kerim agada bir şeýler aksettirler bagda. Ata sana ýeke gedek berilýär. Ataň bolsa arzu ýolun dowam et. Sen arzuňa ýetseň ataň etdigi ýoksam ata ýaty bilmez parahat. Ene sana ýeke gedek berilýär. Söý enäni söýmeňi dowam et. Enäniň gadyryny bilmeýän bolsaň, enesini ýitirene sowal etdi. Şoň üçin Nurjanyň yetmedik sepetlerini belki ogly etsin. Dowam bolsun. Didarjan bagtyny açyk bolsun, görjeňiz diňe süýjünler bolsun. Ameliyat aňyrda arzuwlar dowam edip dur. Şoň üçin şu arzuwlara goşulýan ýeňiş halipamyz gowy arzuwlaryny aýtdy. Goç oğulluğuňyz bolsun, şunar boly gyýlangy bolsun Allahjan. Nur Muhammed Halipaň döwlet ojagyna nedip bolsa aktyk toýdyk geleli. Gel adıma değil yani. Benim ağabeyim böyle. Bugün merhum Halipa Nur Muhammed Meredowyň halkyň ýüreginde ýaşaýan beýik ägir başlaryň biri. Bugün bir perdentleriň biri Didar Muhammedjan toýu, öýlenş bagyt toýu. Allah jan ýaşlar bagyt bolsunlar. O görjeklerdiňe bagyt bolsun. Ogul toýuna, gyý toýuna netip bolsa geleli. Diňe toý.
Ocağın büyütme cenneti bağı Deminim geli kılağlı sarağı Yağaradığımda bölüm aşkı var Ben kadımı yıllarını giyeceğim Ama boşunda tuttu diyeceğim Boyalarımı kalbimde diyeceğim Aydan şöyle yolum aşkı var Aşkı var Geçmişim var, geleceğim var Aşkı var Farkında yaparlarım var Aşkı var Bakıyarlık nurum var Aşkı var Aşkı var Aşkı var Kıltırdılar beni uzadım Ata yurt çeşme gelme durdum Taşlaştığınca şanşa büyüdüm Birdime duadır gülüm aşkına Arka dağlı tekarlı vatanım Aşık deminin gören deverim Geçip yayıp gelin bakarım Sana kıyıran dilim aşkına Aşkına Geçmişim var, geleceğim var Aşkına Farkında yaparlarım var Aşkına Bahtiyarlık durum var Aşkına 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 Geçmişin var, geleceğin var Aşkına Farkında yaparlarım var Aşkına Bahtiyarlık durum var Aşkına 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 Geçmişin var, geleceğin var Aşkına Farkında yaparlarım var Aşkına Bahtiyarlık durum var Aşkına Aşkına Aşkına
aydımçı maskaladan olan Amanlyklaryň maskalasından Mehmet Amanlyk bu toy gutlap geltir Mehmetcan awraň bilen tutun dostum. Bir gutlap berden dostum. Assalamu alaykum mehmanlar. Ina şu gün Berhum halifamız Nurcan Muhammed Meredev'in oğlu Perdendi Didarcan durmuş toy Bağıt toy Didarcan Bağıt boljygin boşagarra Allah'can mudama piyme gelemede toy dik geleli. Yine 9 ay 9 gün Didarcan'ın oğlu oldu. Gelecek bağış oğlu oldu deyip toyumuza gelir Didarcan Bağıtlı oldu. Halifa Nur Muhammed Meredev'in bir perdentten biri tuğulumi Didarcan Bağıt'ın maňlaýyň bolsun görjüň elmide ama gowulup bolsun ene bilem o filap çağırdyň dedim geldik nowatumyzda howa balanam näme toýlar şu ne ýatdan çykmazok bir gow oğudan toýlan biri bolar diýip umyt etdi sebäp tuğulumi başga da kardeşler kendilerine gelin bolan Didarcan Bağıt'ı maňlaýyň bolsun heder etsen saňa da salam.
Birlikte bolganlarından yanar oklay Aştan olay Otbaladın gelirken Bana jağın Otla yok ki Bilde bolganlarından Yerlerine şöyle taşar Atmanlar bir belgili maşinaya yetinden maşina alman hacı ediyorlar. 74-81 belgili maşinaya yetinden maşina alman hacı ediyorlar. 74-81. Tayhatın tanlığına kıyı altın kumuş değil ekeni. Görüp oturdum onun akıyı köp zat tanış değil ekeni. Öy işinden yadanında Madam Durcok dek alnında vatan kulluğunun yanına olur yumuş değil ekeni. Dost bakatın kim ettiğin Assalamu alaikum. Meryem Zanım telefona yazdı. Naşun Nurcan'ın dostum Nurcan'ın kapısına ulu toy ulu da var. Birinci toyu Didar Muhammed'i toyun tutuyorlar. Didar Zan'cığım kutlu olsun, baktı olun, koşarran, oğlu olun, kıyılı olun, ırsal devlet olun. Allah can göreceğiniz dine kovuluk olsun. Şununla Nurcan'ın ulu şahat bolunur. Belki şahat bolsun, Nurcan'ın ulu şahat bolsun. Bugün görünün yok, ertiye. Yankı diyecek olayanladım. Ömür, ölüm, qonşu İthati gelen gelmeli düşünüp yaşasınlar. Didardan sana da sunnuvatta ulu üstünlükler arzu ediyen durmuşta bağıt. Zimzanin qovardı bular. Hemmem de toydan yetirsin, toyları kutlu varsın. Sağlamaz var. Halipa can sağ olsun avren bilent olsun. Ne usta sağdan dağımız bir yürek bir iki taraftan baktı hemen Didarcan toy kutlu olsun. Baktı ol. Oğluydun köp olsun. Kapıyında toy dik gelin. Kakanım ruhsat olsun Allah'tan. Yenek toyladı. İyi koyun. Halife Başımız Nur Muhammed Meredev'in devlet ocağında acayip toy bununla Didar Muhammed Can'ın leyil bilen durmuş toyu. Davramıda katlaşayan hem mihmanlara toy eğilerinin adından yeni bir yola hoş geldiniz, safa geldiniz diye. Yanımlar belledik. Mihmanlar zemlenşip tevakkarları bizim aramıda karşılanandan son ulu hormat bilen toyun yaşurlarına söz geçirler. Onu çenli olsa acayip aydınlar tağlar devam eder. Bugünkü davarar toyumuz münasibetti. Halife Başımızın Nur Muhammed Meredev'in mehriban şagirdleri, eginleşleri, kardeşleri önlerinin acayip aydınlar tağlardan çıkış ederler. Bizim meşhur başımız Kakazan Föyünhanov davaramız kutlap acayip aydınlar devam eder. Dinleyen ledetar. Didarcan bol koşar. Güller yüzlülelem bulak salma. Arzuğunda yettiyen gergice dana. Yüreğimden şakıdak veriyen tana. Gel, gel, gel.
bahçene Yürekte karar yok vadiydi sene Gel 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 gıdoçulma durmuşum bede Cevap verey vakti gitti bahçene Yürekte karar yok vadiydi sene Gel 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 Şükrani gönlüm sana bağlı ömrüm Edve kıyda gönlüm vermeden min gülüm İntizar gözlerim yollarında girvin Teygulim, teygulim Şükrani gönlüm sana bağlı ömrüm Edve kıyda gönlüm vermeden min gülüm İntizar gözlerim yollarında girvin Teygulim, teygulim Ama şunna Nur Muhammed Meredev'in kapısında ulu toy o Didarjan'ın o toy emmeme toy fiilak gellik näme Nur Muhammed Meredev diýilende halkyň bir halan fiileýän adamsy da o iyi oýkydan özüne yol goýkydan o bulur Hudaý tarapyn bir zehin o ýurdumyzda da ýaşlamyz o köp şuň ýolundan aýdýan aýdymçylarymyzdan köp şu adam toy Tuğlumu başlanne o şol Nur Muhammed'in fiilap halifalar hem aydımçılar sağlanırlar o gelirler birem yürütü toy kutlamana gelip o yaşlar baktı olsun o ömürler uzak olsun elmida menatasını beğenlersin yurdumda vefalı yaşlar olup yetişmeyen tüytürüm o yaşlar baktı olsun dine şu Nur Muhammed Meredev'in yolunu devam ettiren o yaşlar olup yetişsinler. Halipa minnettar, can sağ ol. Hani toyluşka TikTok diýende gözüňe gelýän dostumyz toyluşka diňe çäppi diýip bilen halipamyň ýolunda dowam etden toyluşka awraň belent bolsun. Tüýsürekden diňleýär, goňýar, pysanýar. Bir ýürek pysanjyň beýan etseň. Assalamu alaikum mehriban ýerleşler. Şutaýda Nur Halipa men jana jan ýegenim. Allah jan ömrü gysgaken oğul jagaşy göwüni ýüregi ýumşajyk ogly ba. Tuweleme qaqatynyň ýerine ýöredip ber geljekde başga ýöreder nesip bolsa. Inni karol bolup ýetişer nesip bolsa inşallah o bagyt toýy Allah jan nury bolan bolsa ýanymyzda başgaça bardy. Allah jan bize iýiz goýdy, ýol goýdy. Sag bolsun Nurjan. Diňläp kiçi wagtymam lezzet alardım. Hemme men ýaly ençeme türkmen oglanlar lezzet alýardy. Şuma da malýa. Onun elimizde bar edip şoň iýini ýöretjek bolar nesip bolsa Allah urnese başymyza dikesse hemem ýaşlaryň bagtly bolsun. Şegenjiňmen bagtly bolsun. Sag bol. Seňem siýleň üçin taňary alkadyn. Endi mehribanlar dowam etýär elbetde Didar Muhammed Meredev'in mehriban kursdoşlary şeýle döwel mehriban dostum Jeyim Jemşitçanan aşaly dost olanlaryň gutlarlar. Salamu alaikum mehribanlar. Toylar utly bolsun Allah jan. Her miçe toy bolsun Didarjan goşagarra. Allah jan ýene killerde oğul toyunda oturaly qaqaň ýalyk awraly ýigitleň biri bolsun. Janyň sag bolsun. Goşagarra. Didarjan, bagtly bol dost, toylaň utly bolsun, toylaň baş bolsun dost. Ýene killerini diýip bol, oğul toyuňa, gaý toyuňa geleli. Bagtly bol Didarjan. Didarjan, bagtly bol Allah jan, iň ýaman günüň şular ýa bolsun. Allah jan qaqaň awryndan bir ýyzynda menden oğlandan biri mardy etden, bagtly bolam. Sunatymyzyň sütüni bolup geçen Nur Muhammed Meredev halipaň oňjygyna ullukan toy dawara Didar Muhammed şanyň bagtoy Didarjan bagtyň bolsun öz adymdan mehriban maşgalamyň adyndan esasan hem Arslan agamyň adyndan seniň bagtoýuň tüýsüremden gutlaýan bagtyň bolsun Jymjan Allah jan elmidama siziň gapyňyza toy dik geleli inşallah nesip bolsa ýene bir ýylan oğul toýuňa gyz toýuňa geleli Jymjan bagtyň bolsun. Minnettar dost, can sağ olsun, awraň belent bolsun. Ine halipamyz
Gutlaýyl kakşamandyrdy Halipajan awraň bilen jan sag bolsun. Bir ýürek bytaňyňy beýan etseň. Sag bolun. Ne bugün Nurjan dostumyzyň Mehriban Perdendi Didarjanyň toý güni. Allah jan bagtly bolsunlar ýaşlar. Kakasynyň kyalak awra nesip etsin Allah jan. Janlar sag bolsunlar. Goşa garrasynlar, toýlar mübarek bolsun. Elmidama toýlaryna geler, toýlaryna gatnaşalyň. Janyňyz sag bolsun, köp sag bolun.